Gipleyer Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündüligi. Hökümete ýakyn bir websayt gökderede bolan we azyndan 17 adamyň ölümine getiren ýol helakçylygyny ret edýär. Şeýle-de ol Türkmenistanyny adamlaryň hereket azatlygynyň çäklendirilmeýändigini öňe sürýär. Azatlyk 17 aprelde Arçavy etrawynyň polisiýa bölümine jaň edinini olar bolan hadisany gytaklaýyn tasdiklady. Ýöne onha Türkmen hökümetine ýakyn Arzu News adly bir websayt helakçylyk baradaky maglumatlary häkimiýetlere salgylanyp ret edýär. Gurrun köpetdagyň etegindäki çülü jülgösünde awariýa bolup adam pidalaryna getirenligi aýdylýan awtobus helakçyligi barada barýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary çülü jülgösüniň goloýunyna şenbe güni 14 aprelde 2 dinara 5 töwereg bir awtobusyň ýol helakçylygyna uçurap 17 ýolagçynyň wepat bolanyny habar beripdi. Paçygaly helakçylykda yaralanan adamlaryň sany ýa-da ejir çekenleriň haýsy keselhanada bejerigi alýanlygy barada jekmejek maglumatlar nämelimliginde galýar. Duşenbe günü 17 aprelde Azatlyk Aşgabatyň başga-da ençeme polisiýa bölümlerine bolan waka barada giňişleýin maglumat almak üçin jaň etdi. Ýöne hökümete tarapdan agzalan websayt öz redaksiýalarynyň hadisa boýunça maglumat almak üçin paýtagtyň kanun goraýjy idaralaryna çeşmelerine ýüz tutanlygyny, olaryň bu wakany ret edenligini üstesine saýtyň redaksiýasy ýol gödäwçilik gullugyna çeşmeleriniň daşary ýurt habar saýtlaryna ýaýradylan gökderedäki köçe ýol hadisatynyň hasaby alınmanlygyny aýdanlygyny habar berdi. Beýleki bir tarapdan Azatlyk maglumat almak üçin jaň edip habarlaşanyny kanun goraýjy häkimiýetleriň hadisany göni tasdik ýa-da inkar etmäni hökümete ýakyn websayt habarlaşanyny inkar etmegi hem aýratyn bellerlikli ýagdaýdyr. Aşgabatda Senç Amamurad Bugaýew polisiýanyň bu ýol hadisasy boýunça jenaýet işini gozgamanyny Azatlyk radiosyna aýtdy we dün gökdere barýan ýoluň açykdygyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň habarçysy ýol gödäwçilik polisiýasynyň işgärleriniň awariýanyň esasy sebäplerini awtobusyň çakdan aşy ýüklenen bolmagyny we howa şertleriniň yaramazlygyny görýändigini ýol hadisasynyň ertesi 15 aprelde habar beripdi. Onuň bellemegine görä gara ýoluň typançyklygy sebäpli içi ýolagçydan hyryndy kyn awtobusyň sürüjisi ulagy erkedip bilmän ýoluny ýitiripdir. Netijede awtobus agdarylyp ýoluň garasyna çukura gaçypdyr. Hökümete ýakyn Arzu News diňe bir awtobus helakçyligi baradaky habary ret etmek bilen çäklenmeýär. Ol 17 aprelde çap eden beýleki bir maglumatyny Türkmenistanyň raýatlaryň dowly hereket mümkinçiliklerine iýedigini Türkmenistanyň migrasiýa gullugyna salgylanyp habar berýär. Geň ýeri Azatlyk soňky wagtlarda Türkmenistanyň raýatlaryň hereket azatlygynyň çäklendirilýändigini ýerli ýaşaýjylaryň duçar bolýan kynçylyklaryny ýurtdan goýberilmän aeroportdan ýygyna gaýtarylýan raýatlara salgylanyp ýygyderli gozgap gelýär. Üstesine 3 aprelde Aşgabatyň howa mendiline düşürilenligi aýdylýan bir videoda aeroportda migrasiýa gullugy tarapyndan ýurtdan çykarylman ýollar petiklenen onlarça Türkmenistanlynyň nägililik çäreleri görkezilýär. Agzalyan video 5 aprelde Azatlygyň web saýtyna çap edildi. Gökderede bolan köçe ýol helakçyligi Türkmenistanyň döwlet heýetçiligine habar we media serişdelerini agzalmady. Türkmenistanyň syýasy giňişligini ýakynan ýazarlayan synçylaryň aýtmagyna görä, bagtyarlyk salgymyna gawat gelmeýänligi sebäpli döwlet mediasyna helakçylyk hadisalary barada düýünden maglumat berilmeýär. Käbir ýerli ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä halk tolguny aýmasyny ýylip hatda tiýip kömek ulaglary da paýtagtyň köçelerini ýumşak üdene ses çykarmazdan ümsüm hereket etdirdilýär.